Pygamberimiziň özi-de aýtdy, saňa daýy diýip diýdi. Pygambaryň daýydygy, daýysydygyň we halk saňa Resulullaň daýysy diýe, günä etmegiňe sebep bolamasyn, Resulullaň daýysydyryn men diýip diýipdir. Ine häzir ýaňkyň şodur şu ders ki, ýöne kän zatlar aýdyljak bolansoň geçilip barýar. Resulullaň daýysy diýip şeýdip bolmaýan bolsa, men palan işanyň ogly, ýa men palan sofyň agtygy, ýa men palan piriň ogly, bu gürrüňler manasy bolmaz Allanyň huzurynda. Biz hormat goýarys olara, emma özleri mäkäm bilsinler, Allanyň huzurynda o zatlar soralmaýar. Her kimiň amaly soralýandyr. Biz hormat goýarys olara, emma özleri gowja nesihatyny bilsinler. Allanyň huzurynda, Hä, palanyň oglumy sen geçiber diýilmeýär. Eden işiň soralýar.